Dostlarım aydayın ardı hanımı Aysam size dostlar dokvalımı Sevdim bir terini Yallı canımı Söylenim söylelim Gelineceğim bolli Söyledim bir terini Yallı canımı Söylenim söylelim Gelineceğim bolli Assalamu alaikum. Hormatly patpisçyklar, görýänler. Bugün siz bilen ýan kaýdymyň akordlaryny kakuny öwrenýärler. Ýan kaýdymyň ady söýülim gelnejem molly ikän. Çoşna bilemek göne. Şanlyk Hanmuradowyň çykarýan videosundan görüp şonu öwrenelim. Ilki bilen size kaku öwredin berde men 2 kaku ulanynym inseren bolsaňyz, olam ikisine öwredjek. Birinjisi ansat, birinjisi näli? Öwrenýär. Aşak, saklaýas, ýokaryk, saklaýas, ýokaryk. Aşak, ýokaryk. Aşak, saklaýas, ýokaryk, saklaýas, ýokaryk. Aşak, saklaýas, ýokaryk, saklaýas, ýokaryk. Näçe ýoşadan gaýtalýas. Saklaýas, ýokaryk, saklaýas, ýokaryk. İkinji, ol ýokardan bir gelek şeýdip urýas, başa barmağymyz bilen takýas, soň syrýas, şu 3 barmağymyz bilen ýygy giderli. Olkunday. Şeýdip. Aşak, syrýas, ýokaryk, aşak kak goýberýas bir gelek. Täzenden. Aşak, syrýas, ýokaryk, aşak kakýas. Ýene täzenden. Aşak, syrýas, ýokaryk, aşak. Görüň öwrenin özüňiz haýsysyny halasaňyz şonu saýlaýyn. Akordlara geçýär. Akordlar mundan esasy 3 akord bolýar. I am, F, biram G akord. Ýöne men G-ni şin beýle tutmadym. Edil men G-ni berden tutdum. 3-nji perdeden. Men öňkü videolarymda barlar hakyna öwredendirin şonu. F akordyň tutulşy alyp, ýöne şonu edil şu duruşuna eliň süýşürýän. 3-nji perde awryn. Şulam G akord bolýar. Şördäki sesem şowur ses. Ýöne başga ýerde tutýan. Şördäki ses ýöne has ýakynly. Ýöne berden tutan diýen ýok. Ýöne F akordy baresa tutup bilenok. Diňe bare görnüşi bar. Indi rad edeli. Men ýanky kakularym ana şu bir krug diýme aňlatýar. Bir krug diýsem şonu anlatýar, ýa-da beýlek kakudan bir krug diýsem. Ana bir krug şu. Indi I am akordda biz 2 krug oýnaýas. Soň F akordda 2 krug oýnaýas. Soň G akordda 2 krug oýnaýas, G akordda 3 krug oýnaýas. Iň soňuna da I am akordda bir gezi oýnaýas. Ne? Tut şaýdymyň gidişi şeýle. Soň
saçyn aýdary. Na na nay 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 nay. Na na nay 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 nay. Na na nay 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 nay. Na na nay nay nay. Ondan ýene täzelen indiki radyň aýdy bermeli. Inni ýene bir gede. İki kuruk ayım akor, iki kuruk F akord, üç kuruk G akord, bir kuruk ayım akor, iki kuruk ayım akor, iki kuruk F akord, üç kuruk G akord, bir kuruk ayım akord. Ana şon ýaly. Beýle kakum şawurda iki kun. Na na nay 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 nay. Na na nay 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 nay. Na na nay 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 nay. Na na nay nay nay. Şon ýaly. Ana ansatjak dynlyk. Köp sawoluň görüňiz üçin kömek etdim diýip umyt etken. Eger bir soragyňyz zadyňyz bar bolsa, arkaýyn ýazyp bilýäňiz. Ýa-da şu aýdyma değişli ýa başga bir isleňler soraglar bar bolsa, arkaýyn kommentariýa ýazyň, hökmen jogap berýän, okaýan hatlaňyzy. Bolýan bu lükçe sag bolun. Hoşta bolun. Eger aýdymyň barýasy görnüşini isleseňiz, barýasy görnüşinden çykaýyn ýöne ol pes akord we tony pes solar haýylja aýtmaly bolar. Ýani şu ayam ýa isleseňiz mundan beýik aýtylýan görnüşinem çykaraýyn. Bolýan sag bolun.